Bir aktivistler bolup görüşýäs. Bular bilen. Bular näme diýär? Bularym biziň arkamyzda durmagyň ýerine bize garşy edýärler. Sesiň çykarmasaňa goýun diýärler. Halka diýmedikleri galmady. Sözleri iklim agzyndan, muň agzyndan eşden. Halk jahil, oňmuň götün bokun töpürüşip berler, kitap okanoklar. Biz çıkıp görüşemizde demek olaň yok siz. Diňe size taqdim edýäs, hormatlyymyz diýmelmi bulara? Ina bulonky ya erteki özler görnediler, özlerini reklam etkäler diýip çykyş etdiler. Bir de 1 awgustda miting etdik ýollaryň açylmagy üçin. Tutulluk zat etdik. Bize de şunýaly ýüzünden şolary ýaly biziň gollaw bermeli aktivist tomoklamyz, ýani kemine daň iklimflaryň, süýünflaryň topary. Arkamyzdan şolary ýaly gepleşik edýär. Haramzada görüp içi garalykdan gelýär. Men daja şol adamyny wagtyna gollap, sesler uradyp, gollaw berip, şu ýurt düzelsin diýip hyzmat eden adam. Biz indi bir işiň başyny tutdyk bolýan, bähinim tuwlamy, bu işler etdiň aýdyp alkyş alaýamyz ok şol adamlardan. Soňra ha menem halma süýünfe jaň etdim de näme üçin şey diýäňiz diýdim. Siz gollaw bermeli halyňyzda edýän, efirden edýän çykyşlaryňyz näme helek diýip özünden soraýan. Goýun men wara birazjyk şonuň seslerini. Serediňni. Derdaki İstanbul'da kolunun bir karşıydık gör, Umida dedi, Kemine dedi. Bulam Halmra Söyünüf vatandaşlar, Halmra Söyünüf bilen janlaşamda. Yani bularım bir bulonu çek bulonu okma yaşul, men ara bular bilen deň boljak bolum ok bolun. Yaşular ýal bunda biz bir kömekmen halına şey tankit etmen bildim. Normal ormanları ne için men onu gururuna çeken, onu her birinden yasak diye. Ben şunu geplemedim. Ben onu diktatör var yani. Evet, yanlış gepleyen varsa, şahsını demeyen varsa, cevap vermeliyen neler sotayda da verim kimden varsa, iki gözümün diyen varsa. Teret, innem diye yanlış gepleyen varsa hasap verer diye in soňunly diýär şo sözü. Men düşünürjegim bolmadym da şey diýen soň. Şu videonu oňorup, Halkyň sesi Türkmenistan programmasy bizden ötünç sorusun diýem. Konsulluğun beren hatlary var. Şolaryň goýup, ýygyna goýup, şolardan ötünç soratmaly.